Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Hepdeniň jemy azatlygyň soňky 7 günnäki esas temalaryna gysgaça süýnülen efirde men ýogşan Nurwan. Bu hepde azatlygyň web saýtyny en köp okulan, köp dinlenen makalaryň hataryny Türkmenistanyň ýol gözegçilik polisiýasynyň işi boýunça açylan forumda aýdylan pikirler. Resmi Moskwada global metodda azatlyk hasabatyny Demirgal Kareýew bilen ýanaşyklikda berilen bahabardaky makalalarymyz köp okuldy. Bedew aýrymçylygyny prezident Berdimuhammedow ilatyň adyndan peşkeş berilen tekidat. Türkmenistanyň çäreleri, atçapyşyklary isleg bildirýänleriň hemmesiniň gatnaşyp bilmezligi baradaky makalamyz we söhbetimiz hem köp dinlendi. Okuwçylaryň ýene bir köp pikir aýdan temasy prezidente berilen sowgatlar. Türkmenistanyň bilimiň we metodyň ýagdaýy bilen bagly boldy. Elbetde teswirleri dogry okamagy söhbete goşulmagy özüňize goýup, okuwçylarymyzyň ýol gözegçilik polisiýasynyň işi baradaky pikirleriniň käbiri bilen tanışmaga çagyrýarys. Ýolagça atly okuwçymyz türkmen ýol gözegçileriniň 10-20 manat beren soň gaty owy işläp başlaýanlyklaryny aýdýar. Başga bir okuwçymyz ýol gözegçilik gurulugynyň adyny özü üýtgedip, ýolda durup para almak gurulugy diýip ýazýar. Türkmen atly okuwçy bu forumdaky soraga sora bilen jogap berýär. Ýagny ýol gözegçileriniň döwletden alýan aýlygyndan has köp puly ýöneköy halkdan kösäp alýanlygyny aýdýar we bu ýagdaýda olara nädip gowy diýilip soraýar. Türkmenistanyň Sowet ýyllarynda hem adamlar gaýy ýa-da daýy diýip atlandyrylýan ýol gözegçileriniň ilaty kösäp bahana tapyp para bermäge mejbur edýänligi hakyna köp gurrun ederdiler. Türkmenistanyň öňkü prezident Sapar Muratniýazow bu pudokda korrupsiýany boýun alyp, polisiýanyň ýol gözegçilik işini paraxorlugy azaltmak maksady bilen goşuna çagyrılan esgerlere tapşyrdy. Emma Türkmenistanyň ömürlük prezidenti ýogarandan soň bu düzgün üýtgedildi. Asy atly okuwçymyz türkmen polisiýasynyň para almak üçin işleýänligini aýdyp, Niýaz döwründäki ýaly ýol gözegçiligi esgerlere tapşyrylsa belki gowy bolar diýär. Türkmen ýol gözegçileri temasy okuwçylaryň käbiriniň alhamyna alham goşup, olar goşmagy hem iteripdir. Adatly okuwçymyz ýolka görse bukular, maşin görse topular diýip, olaryň gülýaka dakanyp taýakly dilegçilik edýän resmi paraxordugyny öňe sürýär. Türkmenistanyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň mejlislerinde korrupsiýa garşy çäre görüljekdigini, pudoklaryny paraxorluk ýaly yaramaz hadiselerin ýüze çykmagyna ýol berýän ýol başçylara geçirilmelik bolmajakdygyny ýatladyp durýar. Emma habarçy atly okuwçymyz ýol gözegçilik polisiýasynyň işini mysal edinip, arkadagymyzyň saýasynda ýurdumyzda paraxorluk gün saý ösüp öňe barýar diýip ýazýar. Habarçynyň ýaňsy bilen ýazan teswirini ýol gözegçileriniň ala taýak bagtym, radar göz wonjum şygarasynda çäre geçirip, jüýlerini öldürip arkadagy alkyş aýdýanlyklary bellenilýär. Şol wagtda paranyň giň ýaýranlygyny aýdýan ýa-da beýle zadyň bardygyny inkar edýän okuwçylardan tapawutlukda üçünji bir pozisiýany orta atýanlar. Bu ýagdaý yerli medeniýet, halk käseti bilen baglaýanlar hem bar. Aýdaly Mehrimerow waziyatga para berýän işin bitýär diýär. Onuň pikirine görä bu bir tarapdan gowy. Şeýdip adamlaryň puluny gaňryp almasaň, düzgüne seretmän eden eder biziň halk diýip Mehrimerow öz garaýşyny aýdypdyr. Hormatly dinleýijiler, okuwçylarymyzyň pikirlerini gysgaça dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Hepdeniň jym programmamyz dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow milli metody ýygydan tanqid edýär. Halkara hukuk toparlary şol sanyny Birleşen Ştatlardaky Freedom House azatlyk uyguramasy hem türkmen metodyny tanqid edýär. Ýöne prezident Berdimuhammedow türkmen metody işgärler üçin uly mümkinçilikleriň döredilýändigini aýtsa, azatlyk uyguramasy türkmen metodynyň azat därligini öňe sürýär. Bu uyguramagyň hasabatyny hem gysgaça syn edelim. Türkmenistan azatlyk uyguramasynyň global metody azatlygy boýunça 2016-njy ýyldaky ýyllyk hasabatyny ýene ýamanyň ýamanlylýan ýurtlaryň oňlygyna gerip, bu meselede iň pes bahana alan Demirgal Kareýewden soň ikinji boldy. Iň yaramaz oňlykda Türkmenistanyň soň Özbegistan, Krim Sewti, Eritreýa, Kuba gelýär. Türkmen metody Ýewraziýa ýurtlarynyň arasynda hem 13-nji ýagny iň pes derejäni aldy. Metody azatlygynyň derejesi boýunça Norlan ýüze çenli berilýän bahada Türkmenistan 96-njy derejäni alyp iň az azat diýen baha munasip bolupdyr.
Türkmenistan hasabatda metduaty zamun alan polisiýa döwletleriniň hataryny nagdalýar. Müsürde Türkmenistanyň we kanunyň hökmranlygyna hormat goýulmaýan beýleki polisiýa döwletlerini häkimiýetleriň äsgermezçiligi metduaty hem birem öz sınarly. Ýylyň dowamynda bir topar jurnalist daşarky dünýäden öňölükde saklanyp, tutsaglykda mümkin bolan sütemetiýe var edildi diýip Freedom House guramasynyň ýyllyk hasabatyny aýdylýar. Ma'lum bolşýar geçen ýyl Azatlyk radiosynyň we Alternativ Türkmenistan habarlary guramasynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew tutsak edilip, neçe maddalar bilen bagly jenaýatda aýplandy we türme tutsaglygyna hökm edildi. Şol wagtda ol daşarky dünýäden özüňölükde maşgala agdalarynyň aýtmagyna görä, hatda öz ýakyn garnaşlary bilen hem görüşdirilmän saklanýar. Halkara hukuk goraýjy guramalary Nepesguliýewiň öz jurnalistligi iş üçin ýanalýanlygyny öňe sürýärler. Täze hasabatyň esasy netijelerine görä dünýä ýylatynyň diňe 13% azat metduatyň höýürini görýär. Ýagny olaryň ýaşaýan ýerlerine siýasy habarlar bökdülmeýär. Jurnalistleriň hukuksyzlygy kepillendirilen, döwletiň metduat işlerine gatnaşmasy minimal derejede az. Metduat kynçylykly kanun ýa ykdysady basyşlaryna tezewar edilmeýär. Dünýäniň ýylatynyň 41% metduatyň bölekleýin azat diýip baha berilen ýurtlaryna 46% bolsa azat däl media şertlerine ýaşar diýip hasabatda aýdylýar. Gepler Azatlyk radiosi. Bu hepde Türkmen prezidentine peşkeş verilen atlar köpçülük çärelerine barmagyň çäklendirilişi baradaky makallarymyz hem köp okolly. Goý, peşkeş verilen atlar barada gurrun bu ýerde galsyn. Kärdeşim Sehra köpçülükleýin çäreleri, at çapşyklara barmak meselesiniň çäklendirilişi bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazdy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Inni şol söhbetden bir bölegi dinläliň. Amanmurada Aşgabatda Bedew bayramı bilen baglanşykly aprel aýynyň 23-nä Ahalteka atlarynyň halkara gözellik bätleşigi geçirildi. Şu çäre ýaşaýjylaryň gatnaşmak mümkinçiligi nähili boldy? Şu çäre diňe ýörüýte çağrılaryň gatnaşmak mümkinçiligi boldy. Ýöne şu atlan köýerleriniň ählisiniň barmagy bolan mümkinçiligi bolmady. Öňküýlerim şeýledi, häzirim şeýler. Amanmurada 23-nän soň aýyň 24-nä hem at çapşyklaryň bir näçesi geçirildi. Şol çärelere ýaşaýjylaryň gatnaşmak, tomuş etmek mümkinçiligi boldymy? Şu çärelerde atlan köýerleriniň, bedewleriň jan köýerleriniň gatnaşmak mümkinçiligi juda çäkli boldy. 20-sine geçirilen gözellik bäsleşigine ýörüýte sany esasynda adamlaryň aýryp barmak mümkinçiliginiň bolşýaly 24-nä Bedew bayramynyň özü bilenende aksaçlyklaryna diňe ýörüýte sany esasynda çağrılan adamlar bardylar. Ine şu bilen işlemem. Amanmurada şol at çapşyklary ýa-da geçirilen çärelere gatnaşmak, tomuş etmek isleýän ýaşaýjylar meselem şu halkara Ahalteka atçylyk toplumyny baranlarynda näme diýipdirler, nämeler bilen ýüzeýiz bolupdyrlar? Bir adatly şeýle bolup geçýär. Çäre ýörüýte sany esasynda çağrılarlara dandan sagat 4-de 5-de halkara aýrygyny eltilýär. Entek çären başlanmagyny 4-5 saat galanma şu ýere eltilýär. Şondan soňra ýollar ýapylýar. Ol halkara aýrygy barýan ýollar ýapylýar. Diňe hökümet agwalary, döwlet başçylaryny gelerine garaşylýar. Galan adamlar şu ýollary üstüne bolsun, üstüne atly bolsun bargalar. Ýollu ýörüýte polisiýa ýollunyň işgärleri ýygyny urýarlar. Aýrygy dolly, size ýeri ýok. Hiç soror ýygyny urýarlar. Amanmurada at çapşyga barıp bilmedik, tomuş edip bilmedik adamlaryň özleri bu barada näme diýerler? Adamlar juda näzile, onu edil bir koçaçky aýdýan adam ýok, onu özleri gurrundaşyp näzile bolýar. Şu ýagdaýyň üstüne ýene döwür goşmaly ýagdaý, şol geçirilýän çäre aýtada 24 aprelde geçirilen at çapşygy Türkmen telewizionyna göni efire de berilmedi. Ýoksa bolmasa Türkmenistan sport ýörüýte sport kanaly işläpdi Türkmenistan'da. Getirilen bäsleşikler umum hasabat bolsa akşam saat 20'de Vatan Haberler programmasında verildi. Şonda da aýdaly Aşgabat aýlagynda olan 7 çapşyga berilen wagt bolup bilse 2000'de ýetdi. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz.
Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň prezidentin barjak yerler bilen bagly ýollaryň ýapylyşy barada habarlar hem Azatlygyň okujularyna köp gyzyklanma döredýär. 28 aprelde prezident Berdimuhammedowyň Änewe'den sapar bilen ağırlykda Aşgabatdan Änewe marag edýän ýollaryň sagatlap ýapylanyny gaýdyldy. Kärdeşim Tehra bu mesele bilen gyzyklanyp yerli habarçy Sultan Asylow bilen söhbetdeş boldy. Indi şol söhbetdeşlikden bir bölegi bilelikde dinläliň. Sultan aýda şuň Aşgabatda ençeme köçäniň ýapylandygyny habar berdiňiz. Bular haýsy köçeler? Şeýle ilk saat 9-dan başlap Baba Annans köçesiniň Arçavil şaýolyna çykýan uğry ýapyldy. Ondan soň Ýübilýän köçesi bilen 10 ýyl awadançylyk köçesiniň satyrgy ýokarky Arçavil şaýolyna gitýän satyrgy, ondan soň Mir köçesiniň Andalit köçesiniň 10 ýyl awadançylyk bilen satyrgy, hemmesi şu Arçavil şaýolyna çykýan köçeler ýapyldy. Şol Arçavil şaýoly uzalyp ýa-da Gunmatyrdan her darýol tarapdan gelen Arçavil şaýoly äne bilen diýerler. Şäne wagtda ähli satyrklar Arçavil şaýoly boýunça şuny ýeten 9-da ýapykdy. Ondan soň Mahmud köçesi ýapyldy şäher boýunça. Ondan soň aýlaw ýoly Marýolna düşýär. Äne üstü bilen Maray bilen ýol ýapyldy. Ondan soň 11-nji kiçe tarapda hasta kaminatdan gelmek etýän ýol şu ýolum şuň ýer bilen ýapyldy. Naşy şäher boýunça şu ýollar äne wagtyp bolmady. Ýerden ähli şolaryň ýapyp boldy. Äne we gatly ýok edildi şuň. Sultan aýda indi bu köçeleriň ýapylmagynyň sebäbini ýol gödekçilik gullugynyň işgärleri näme bilen düşünürýärler? Her köçeler satyralda döwlet administrasiýasynyň işgärleri durlar. Şol maskeler toýýarlar, ýoldan ýene aýtmalar, tarapda taýýarmeli, geçip bolmany ugur geçiren oklar, şunana öwrütmeli işim boldy. Şonda köçelere haýsyndan bolup gördüm. Aýt satyrdan çykyp bolar diýip aýlandym taksy bilen. Şonda 11-nji kiçe tarapdaky gäme çykýan satyrdaky döwlet administrasiýasynyň işgärleri ýa-da äne şäherçesinde haýsy bir şäherge getirilendigini aýtdylar. Açyk aýtmadylar. Näme açylyş bolýar, ýöne açylyş bolýar, şäher bolýar. Şo sebäpli şuň günde saat 3'e telli ýollar ýapylsa gaýdyň ýolda saklap durmaň diýip şonda soramlar saat bermäge de şol döwlet administrasiýasynyň işgärleri hastanelere ýa-da boşat ýol aýrylygyna dowrul diýip şeýdip gatlaryň maglumaty bermediler. Ýöne şol äne nähilekler açylyşyň bardygyny aýtdylar. Sultan aýda bu ýagdaýyny adaty ýaşaýjylara nähil täsir etdirdi? Ýagny hususy uluglar, taksiler bilen bir hatarda bu ýagdaý jemgyýetçilik transportyna hem täsir etirdimi? Olaryň gatna uğruna täsir etirdimi? Elbetde Sahra, şu ýolaryň ýapylmagy şu bütün şäher ýaşaýjylaryna beýnälik täsir etirdi. Sebäbi äne bilen Aşgabat şäheriniň arasy golay, köp işgärler Äne'den şäher gatnaly işleýärler ýa-da şäherden äne gatnaly işleýärler. Jemgyýetçilik transportdan ýöremedi, hiçlik transport berilmeýär. Ýol ýapyk diýip Aşgabat Marmastral ýoly şonun dolanyna ýapyk. Şo ýerden bir 20-de gaýtardylar. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanlyk habarçy Sultan Asylow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bize ýazyň, Azatlygyň web saýtyna we sosial ulgamlardaky sahypalaryna söhbetdeşlige goşuryň. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň birinji böleginiň soňuna geldik. Men ýogşun Anna Urwan şu ýerde siz bilen hoşlaşyp, nowaty Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýkany we onuň dünýä türkmenleri gepleşigine berýärin. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler.